Sümbüle ve pul. Sümbüläniň pulsuz seýrek bolýandygyny öňserdingizmi? Bu tötälik däl. Bu zajak alamaty. Pulun eline gelip durmak üçin maliýe ýagdyn dolandyrmagy gowulýar. Ýöne näme üçin käbir sümbüller bu ýagdaýynda bagtly. Beýlekleri bolsa bir näçe ýyllap ýetmezçilikden çykyp bilmeýärler. Bu videonu ahyrynça seredin ve sümbüläniň nädip baýap biljekdigini we onuň haýsy ýalňyşlyklardan gaça durmaldygyny bilersiňiz. Sümbüller gözegçilik we derine ursatlardyr. Olar oýlanmazdan hiç zady satyn almaýarlar we geljek peýdany hasaplamazdan hiç wagt töwekkülçilik etmeýärler. Kim budjet ýöretmek bilýän bolsa, bu sümbüledir. Ol üns we durnuklyk möhüm bolan iş ýerlerinde işlemäge laýyk gelýär. Maliýe, analitika, lukmançylyk we kanun. Ýöne olar hakda esas zat olaryň baýlyga bolan garaşy, olar has köp gazanmakdan gorkýarlar. Köpleş okyplaryny kemsidýärler. Girdejileriň çäginden geçmekden gorkýarlar. Olar az zat bilen kanagatlanýarlar. Sümbülleriň spaýlygy goýmaly wagty geldi. Akylyňyz we strategik pikiriňiz ulanyň. Hasaplamalaryň girdeji geljekdigini görkezýän bolsa, töwekkülçilik etmekden gorkma. Ýöne, ýene etmeli däl zadyňyz kepilik ýok ýerlerde karz bermeň. Şüpkeli skemalara maýa goýmaň. Sümbüle nädip tygyşytlamalydygyny bilýär. Ýöne, pul işlemeli we biderek ýatmaly. Eger siz sümbüle bolsaňyz, bu barada tesirlerde ýazyň, like goýmagy we kanalyma ýazylmagy ýatdan çykarmaň. Öz pul goroskopuňyzy meniň liçkamdan alyp bilersiňiz.